Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki jeleselerde ogullyk almaklyk ýa gyzlyk almaklyk ýa farsi dilinde şo ferzendhandegi şoň hakynda bir gürrüňjik berdim. Allah Teala kabul etsin. Awudan açyklamapdyryn. Bir zatlar galypdyr arada. Şu gürrüň öwrüläp bereýin diýip hem niýet etdim. Şun fezaý mejazi dabi. Soralýar. Soralanda otam sen mu her gaýyna aýratyn bir jogap berjek bolsaň, bu dogry ýetişip bolana. Hem belli bir gürrüň açyklanyp berlen bolanda, hä sen onda gel diýip de bar hem şuny gulak as diýip aýdylanda bize-de dogry beter rahat bolýar. Sogabymyz-da kän bolýar. Wagtymyz-da kän sarpa joý bolýar. Geçen jelsede men aýtdym ki, eger bir adam ogullyk aljak bolsa, ýa gyzlyk aljak bolsa, bäri başy üç zady gözüň astyna almaklyk gerek. Ýogsam şol ogullyk ýa gyzlyk almaklyk bu näme etýär? Günäkärçilige mubtala etýär. Owal başdan Kuranyň hökmüne görä, Hanefi mezhebiň ulamalaryň aýdyşyna görä, Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah diýipdir Allah Taala. Şo şu ogullyk almak diýýän o Pygamber sallallahu wagtynda barmyş da Pygamber sallallahu ogullygy bar-a. Hazret Zeyd radıyallahu anh Pygamber ogullygy şo. Otam Allah teberek we taala şuň Kuranda şolary öz adyna çag öz atasynyň adyna çagyrmaklygy isläpdir. Ha ol Zeýd ibn Muhammed diýerlemişdik-de, Allah Teala şondan nehy edipdir. Zeýd Muhammediň ogly däl. Sallallahu aleýhi we sellem. Ud'uhum li'abaihim. Atalarynyň adyna şolary çagyryň diýipdir. O zaman şo taýdan bir adam ogullyk ýa gyzlyk alanda näme etmeli boldy? Gerekli ki şol oglanyň özünde alnamaly we jamaada-da ýaşap beren ýerinde-de sen namazda Tehranda ýaşap ýaň, her ýerde ýaşap ýaň, sijil alýaň, Şonda dogruja şu öz äsli ene-atasynyň adyny almaly. Daş-töweregiňde şuň hakynda dogrusyny aýtmaly we şu oglanyň özüne-de şuny dogrusyny aýtmaly. Ýogsam şu edilýän iş dogruja Kurana ters musulman dogan. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden mährem-namähremlik bir ýagdaý peş gelýär. Ogul alýarsyň birinden, ulalsa, mümkin seň aýalyňa namährem bolsun. Öz bileje ýegeni bolsa, onda iş ýagşy. Näme? Bileje ýegen zat. Şi arada şuňa habardar bolmaly. Ogul alýarsyň, mährem namähremlik dogrulanmasa, dogry tertip bilen bolmasa, aýalyňa ine ululanda namährem bolýar. Eger gyz alsaň, başga birinden gyzlyk alsaň, ine kim ululanda näme etýär? Şu atasyna, atalygyna bolýar, atalygyna namährem bolýar. Otam üçüsi bile ýaşap gelipýär. Dogruja da bar ahym, Haram bilen, haram tertip bilen, harama mübtela bolup ýaşap geldi musulman dogan. Osam şuň şu boduny dogrulamaklyk gerek. Emdirmeliden emdiriň. Hulasa şol zena gyz oglan bolsa, ýaňky man adamsyna mährem bolsun, oglan da bolsa ýaňky zenanyna şuny mährem etmeli. Eger şu tertip bolmaýarmy, dogrulanyp boljak dälmi, onda näme bolýar? Şundan el çekme bolýar musulman dogan. Şu bir gaty bir günäkärçilik ertir gün bir dogruja haram bilen ýaşap ýören adam bolýas biz. Ine kim perwerişkarlardan alýarlar bazen. Perwerişkardan alanda hobuň enesi kim, atasy kim bula belli de. Kimden emdirip sen aýalyňa mährem etjek? Kimden emdirip sen bana hem adamyňa mährem etjek gyz oglan bolsa? Bunda mümkin näde? Pes olardan şuň hakyny almaklyga eger bir adam höwes edip alsa da, şu ine kim balyga boldumy, şony küllen juda edip mährem namähremlik raýat etme bolýar. Ýok, raýat edip bilmejek musulman dogan şu wagtdan şuň hakynda biraz barahym aýak saklama bolýar. Bu ikilenji gürrüň. Üçlenji gürrüň yrsyň gürrüňi. Irsi mirasyň gürrüňi. Wagty bir adam ogullyk alýar ýa gyzlyk alýar, şuny bilmeli, keşşi ogullyk ýa gyzlyk şi öz atalygyndan, eneliginden miras almaýar musulman doganym. Ýani şundan şerigatyň hökmüne görä Hudaý Taala Kuranda Kime kime berilmeklik belli-de goýupdyr-da. Indi gelip sen bu tada, bu-da meň ogullygym-da diýip öz oglanlaryň aryny mirasyna saljak bolsaň, dogry Kurana garşy duran adam bolýarsyň. Şu taýdan şunda düşünmeli ki, bir adam ýeke gelýär, ogullyk ýa gyzlyk alýar, şol adamyň malyndan şol adam näme etýär? Miras almaýar musulman dogan. O wagt eke miras almanda Şu arada bir bozugçylyklar bar musulmanda, bir bozugçylyklar bolýar. Tarap alýar, ogullyk alýar, gyzlyk alýar, oglum bolanak, gyzym bolanak, perzendim ýok, oglan uşagym ýok diýip alýarlar. Ine 4 ýyl, 5 ýyl näçe geçen soň öz oglan uşagy bolýar. Ine ştada özüniňkin beter gawy görüp, özüniňkä beter muhabbet edip, häki ogullyk, gyzlyk bir hem ýadyndan çykyp, ony bir form basmyrlap, Näme etýärler? Şony yrsdan, yrsdan diýmän, yrsdan haky ýok ahyryn. Şony köle mehrum etýärler musulman dogan. Şu bir ullakan bir zulum ýani. Sen iki ýumruk ýaljak oglany eneň äsli enesiniň mähebbetinden, çyn enesiniň mähebbetinden, çyn atasynyň mähebbetinden sen ony mehrum edip, ha, sen gelip alyp gaýtdyň, ok, men eklejek, men saklajak, men öz balam ýaly saklaryn, men söz beripdirsin dämi? Pygamberimiz sözüň imanyň diýipdir. Her hepde, iki hepdeden Pygamber hiç jumga gün bolsa Pygamber iki hepde diýer, zoldan öwürläp-öwürläp aýdardy. Ki la imana limen la ahde la, sözi bolmadyň Pygamberimiz imany bolmaz diýipdir. We namazy bolmadyň imany bolmaz diýipdir Pygamberimiz. Otam şu taýdan ben musulman doganlarym, söz berýärsiň, sözünde durmaly. Mirasdan oňa ýetmeýär. Siz näme ediň onda? Siz hetmin şuny sen ogullyk gyzlygy alyp durun-da, oglan çe senden soňra önsün önmesin. Çe her bir suratynda hetmin şu oglana wesýet ediň. Men ýene tabşyrgym-da. Sen şu oglana malyň üçden birini wesýet edip başarýarsyň. Ölmezinden öňçe şu men malyň üçden birini kime bermeli? Şul oglana beriň. O galan seň eneňe ýeter, ataňa ýeter, doganyňa ýeter musulman dogan. Ýok, o suratynda bana him bolmasa, wesýet etmejek bolsaň şu wagtdan şoň adyna bir zat ediň ki oglan bana him perişan bolmasyn ýaly. Şu wagym bir ulakam bir soram naraçylykda döreýär. Bize rujuk etýärler bar, biziň ýanymyza gelýärler bar, men şeýle şeýle enem atam äsli enem palany şu suratynda bu günki men gözlemän ýaly, idemän ýaly diýip, gaty bir bana him suratynda naraçylyk bolýar musulman dogan. We munda bileli wede Her kimiň öz başga bir doganyny ýa gyz doganyny başga birine berlipdir. Şu-da ýadymyzda bolsun ki, ertirki gün şoň äsli dogran enesi, atasy aýrylsa, şol oglanlykda näme etýär? Bir äsli ene-atasyndan näme almaly bolýar? Miras almaly bolýar. O zaman şo taýdan şu zatlary awwalan aýtmaklyk gerek. Wagtykişiň enesiniň, atasynyň kimligi aýdylmanda iki däne teleke ýagdaý tapylýar. Bir, aýdylman, aýdylman, aýdylman gezipdir, oglan ulanypdyr. Hawa, 16 ýaş, 17 ýaş şahy şemşat jawan bolupdyr. Muňa seň hakyky eneň-ataň kimligi aýdylmapdyr. Öz aýallygynda bolsaň aşyk bolupdyr. Men aljak diýipdi. Haý beýle dogry däl, haý o gawy däldir, haý falan däldir, haý beýle. Ha aýtmajak bolýarlar diýip heniz-de. Ahyr çäresi ýok, baba sen şu aýal doganyň, osam şu sada jawan oglan özünden gitdi atam. Ýürek beripdir, üns beripdir. Hawa. Şuňa meňzeş bar, ýok ýok ýagdaýlar piş gelipdir. Allah bilýär aňyrda näme barlygyny. Şun şu taýda musulman dogan hetmin şuny aýtmaklyk gerek ki ertir gün öz aýal doganyny aljak diýip oturmasyn. We hetmin aýtmaklyk gerek ertir gün mana hem ertir mirasyň dawasy bolanda şu-da esli öz ene-atasyndan miras alyp başarýar-da. Ertir gün ol esli ene esli öz doganlary gelip-de dawalaşyp durmasyn sen git o tadan mana hem mirasyňy al diýip musulman dogan şije bir bozukçylyklar tapylýar. Onsoň şu taýda inşallah taala şu zatlary näme diýdi? Habardar bolaýly. Şerigata görä amal edeýli. Din diýerler musulman dogan, din diýerler kanuny zindigi. Ýaşaýşyň kanuny şo. Şu rahnamaý randigi maşyn münjek bolsaň, maşyn sürjek bolsaň kanuny bar dämi? Uçýan sürjek bolsaň kanuny bar, taýmyl sürjek bolsaň kanuny bar. Eşek de münjek bolsaň şuň baryp bir soluny bilmeli, sagyny bilmeli, özüniň düzgüni bar. Ha, palanda bir belli bir bekleme tertibi bar, at münjek bolsaň özüniň düzgüni bar. Şu dünýede-de ynsan bolup ýaşajak bolsaň düzgüni bar. O näme din? Şu dine görä ýaşasaň, sen çyn hudaýlykly bende bolup dünýäň ahyryny abat boljak. Ýok, dine görä ýaşamasaň, eýnen şu maşyn süreňde şoň düzgünine, kanunyna görä ýaşamasaň, ine kim sen öde ýa özüň heläk bolýaň, ýa başga bir heläk etşiň ýalak. Din diýanata-da görä biz bolmasak, şu dünýede ýaşaýşyň düzgüni şo, kanuny şo. Inälekem ýakyn ki biziň başymyza näme geler? Bela geler musulman doganlarym. Onam san ýeňsäň gaşyda dur otam. Bu gün sähet dämişdik. Meň şansym ýok meň diýip. Ha bu gün ýyldyz palan ýerde diýip. Hemmesi ýalan gürrüň musulman dogan. Sen bolup ýörsün Sen özüň dogrula, Allah seni dogrulajak. Ýaşaýşyňy dogrulajak musulman dogan. Elbetde men oglanlyk berenlerden, gyzlyk berenlerden Näçe ýerde eşitdim. Ýagny şolaň öwürläp-öwürläp aýtýan kebşi ogullyk bermäweriň, gyzlyk bermäweriň, bermäweriň, bermäweriň diýip. O näme diýip, çün kän narahaty döreýär arada. Görseň, hop biz aýtdyk dan, ogluny aldamaly däl diýdik dan. Seň eneň falany, ataň falany diýmeli diýdik. Onsoň görseň beýläkde baryp dur, bu takda gelip dur. Olaň öýlerinde baryp gidip gelip dur, bulaň da öýlerine gelip gelip dur. O tada vurulsa, bulaň ýüregi üzüligli. Bu tada vurulsa, ola görseň ökelegli. Oglan bir aýak o tada, bir aýak bu tada. Oglan ortada legzan. Bu da bar ahim suratda bir perişan ortada. O erteki gün ýaňky mirasyň hakyny aýtdym ahim. Mirasyň hakyny erteki gün bar ahim ol tarapyň öz ol oglan bolman ýerim oglany bolýar. Erteki gün muny. Ol ogly ýaly tutmaýar. Öz ogluny şo ýaly tutmaýar. Hum ol üstüne narahat üstüne narahaty. O tarapdan ol ýaňky öňki garny bir doganlar bar. Hum ola görseň bary muny hesap etmän gezip gezip ýerler. Bir öz şu äsli ene atasyndan miras almaly. Ondan aljak bolsa görseň ol çyn garny bir ene do ýaňky aýal doganlar erkek dogan ola ondan narahat. Hulasa sözüň gysgasy musulman doganlarym şuny ganymat bolsa bermäweriň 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 gardaşym. Şunda kän narahaty bar, kän kynçylyklar bar, kän perişanlylar bar. Allah hemmämize towfyk bersin. Onsoň şu taýdan Şuň hakynda öwürläp gürrüň bermekligi men şuparym özüm maslahat bildim ki, şu gürrüň musulman dogan başdaky musulman doganlarymyza suratynda kamyl suratyny ýetiriň. Günäkärçilik bilen biz ýaşamaýly, yslama görä ýaşaýly, Kurana görä ýaşaýly. Hemme zadymyzda. Fakat ogullyk almaklykda däl. Sen 24 sagat ýaşaýyşda biziň ýaşaýşymyzda pygamberimiz dessur goýupdyr. Göze näme edipdir pygamber? Meswak urşy näjire? Sakgal goýşy näjire, salam berşi näjire, kime salam berýär, kime salam bermeýär. Ýöne salam bermek sogap diýip hemme kişä salam bermek sogap däl. 14 ýerde salam bermek dogry däl. 14 ýerde. Halan adamyňa salam berip bolmaýar musulman dogan. Her bir zat Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem etişine görä etmeli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.